Ýaňy dursun artsyn. Toýuna gatnaşyp otyr. Her haçan hojany ýok, toýa geldik biz bu hojaga. Diýýärler. Bu Ýeri beterden näme? Toý bir gowy zat. Re, otur da bulaý. Sen bir otur da bulaý diýen men tost etjek. Ýa, kutlu oldu. Uzak ýaşaýyn. Bagşy aýdym aýtdy, menem aýdym aýdaryn diýýär. Hemmämiziň hiňňildigi näde bolardy aýdymlar, bilýäňmi? Ýöne baýada aýdanda gowy bolýar. Ýa bir hili öz sesiňe özüň guwanýaň, aýdymçym kazal diýip, diýenok. Bilýäňmi? Onuň käde ýok özüm öýde aýdym aýdýan-da gygyryp. Bärde, bärde diýen ses bar. Meň aýdym diňlemäne geldim galyp ah zar eden aşyk obaň bolar dolar ol. Oglanlar näme aýdym diňläsiňiz geldim diýdim. Ýok seniň aý ol amakaň eşegi gitdi şo diýdim galyp geldim. Aýdymlar berilmese bolanok. Biziň obamyzda bagşy bar. Bagşy bar aýdym aýt diýende keýpim ýok diýýär. Joşy bilemok joşgun ýok. Üzümiň şerabyndan berýärsiň, aýt-da indi doganjyň diýdi-de, ýa-da ýok diýýär. Sungat-da, ony aralygy tapmaly-da, kyn-da. Onsoň bir gün bir bagşyny alyp barýar, ulagydan ulaga markete uçup barýarlar, ýetişdirmeli-dä bagşyny ony. Markete uçup barýar, bagşy asgyrdy, protezi gaçdy. Aý, telefony gaçdy, äýnegi gaçdy, ýanynda şeýdi, hoja ýuwaşyrak sür, bagşy dökülip barýar diýýär. Ýa meňem grupbam bar, ýöne grupbam gelip ýetişmedi. Grupbaň ady Gümpsam. Bire bar, toýa çagyranda bul tekst ta diýseňiz gelýär. Toýa on bäş ýyl bahada gelip ýetişýär. Bire toýa gurlaşjak bolsaň bir kaý öňçe gurlaşmak gerek däl. Ta diýseňiz, on bäş ýyl baka jaň etseňiz gelip ýetişýär. Ýöne bu grupbam gelip ýetişmedi, özüm geldim. Janyňyz sag bolsun, ömrüň uzak bolsun oglulla. Şular düşmeler-de hoja oýny oýnady gaýtda aýdym bilen näme işiň bar? Aýdym aýdan kişi bolýar. Aýdym aýdanda hemme adamlar iýip içmeden goýup ýene-de aýt diýýär. Priýatno he. Ýene-de aýt diýýär. Soň ahyrda iýip içmeden goýup ýene-de. Adamlar sag boluň hormatyňyza men ýadadym diýsem ýok öwrenýän çaga. Aýdymlar berilmeli bolanok. Aýdymlar berilmeli bolanok. Men bar o ýaş wagtym aýdym aýdýardym, ýöne çagaçyklar gyzamyk diýse meni çagyrýardylar. Gyzamyk diýende çagaň başy ujuna dutar çalynýar, ha dile aýdym aýdylanok, bir gezek aýdym aýtdym ha. Bir arakdan, bir şarapdan bir Hindistana tutduryp ugradym-da gygyryp bar-a. Çagaçyk dillenäýdi-ow, eje gyzam aýyrdy ýöne şu daýy haçan turýar-aý diýýär. Aý ýöne şemem munda soň bir inçe zat-da, akyl zat-da. Bagşylar aý köşgünde, bagşy ýanýada gyjakçy aý maňa näme menä görmeýär. Bagşylar bir toşka seredýär-de gyjakçylar. Agras bolýar-da bular. Hiç bilýän däldir. Ýok gyjakçyň bol, ýaman agrasdyr. Men bir dosum bar. Diňe bir toşa her oturýar. Gyjak çalýar-da ol. O da baş ýandymy, köýdümi diýýär. Maňa näme, men-ä göni öýe gaýdan näme. Ýanýar, gapdan näme, köşülik diýýär, söýünýär, bagry ýanyp barýar-da. Maňa näme, men-ä pulumy alyp göni gaýdan. Bular agrar adamlar bolýar. Ýa ýüzüň näme gyjasyň ýüzi ýaly diýen. Abi şu diýen türkmen gyjasyň ýüzi ýaly diýen. Bular ýüzi agrar bolýar. Bir torka ýa bolsa ediň. Ýa ýüzüme seret oturýar. Bilemok oň pikiri näme. Ýa bularda bar, basylýan ýeri ýok. Ýa duýgy bolmaly. Ülüze ursa sal üýtgäň bolmaly. Diňe şol sypdyrman oturmaly-la. Aýdym-saz oňa geliyor sungat-da. Näme ýigitler, näme diýip aýdym-aýdyp oturaryn. Bu gün owadan gün, toý güni, janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun, hemmäňiziň işiňizde Allajan abraý bersin. Hawa, şeýdip oturmak her bir ojagyňyza nesip etsin. Bagşym, ömrüň uzak bolsun. Tamam. Bir aýdym gürrüldetjekmi? Aýdym edýär adam.